Ahmet, hoş geldin. Men şunlarla podcast OSG, yani podcast Gulmet bilen podcast edýän, başlanam online edýän. Şunlarla adamlarım köp ýerden goşulýarlar. Bizim Amerikada bu iş edýän, peýdaly iş edýän beýleki türkmenlere peýdaly belgiler öğretiljek, yol görkezdiljek türkmenler bilen başladym. Häzirlikçe Amerikadaky türkmenler, soňra ýoş bilen Ýewropa, Türkiýe, Rossiýa şo tarapdaky ýa-ni belli bir derejäge gelen, belli bir ýol görkezdiljek, belli bir maslahatlar beriljek türkmenler bilen dowam etmekçi. Bugün sen bilen sağ bol wagt aýyrdyň 6-njy gün aňsatdan, çünki Amerikada her kim 6-njy bazar güni garaşýar-da. Biraz dynjalayny. Ýöne sen wagt aýyrdyň geldiň, köp sağ bol, minnettar. Bir özüňden başlasak, sen kim, nirde, näme işler edýän bir aýdyp bersen. Bolýar. Men adym Akmamet. Amerikada restoratör ýaşap ýörüm da özüm bärde. Köp işler edip gördüm, köp biznesler edip gördüm. Köp ýerde alym düşdi, köp ýerde batyp çykdyň, şoňa öğrenip gelýär da bärde durmuş aňsatdal. Soň belli bir ýere ýetmegem, ýa-ni belli bir dat etmegem, hemme de kıyın da başlamak. Soň özüm şu wagt Chicago'da ýaşaýarym. Chicago'da geçen ýyl şu ýylyň başynda nalog işlerini et başladym. Özüm aslında IT işleýärdim. Şu IT-den soňra ýoş-ýoşdan türkmenlerde hem peýdaly işler bolsun diýip nalog hataplap berme hyzmaty ofisini açdym. Nalog hataplap berýän, soň kredit skor var, maslahat berýän. Ondan soň bular esa bağlanşykda kredit skor, nalog birbirine bağlanşyklara. Soň bir kampanya açmak barada, täze gelen türkmenlere, soň daşa ýurtda ýaşaýan türkmenlere kampanya açmak barada hyzmat berýän. Şolara işler etip berýän. Tönem. O bu ýyl menim kiçik radioda bir reklam edipdim, köp adam peýdalandy. USA Tax demi şol? US Tax. US Tax, köp adam sağ olsun aýtdy. Çyndan hem gerekdi. Çün böyle hazır adamlar köp bilen wagty. Şoň ýaly kösenýärler şo wagta gelende. Çünki her kim işi köp alyp bilen täze klient wagt aýryp bilen gat peýdaly boldy, plus türkmençe arkaýyn derdini düşündirip bilýärler da. Hakyky. Okey, ýa-ni aýtyp geçdiň, kredit skor näme, kredit history zatlara aýtyp berýän diýip şolar hakynda bir aýtyp bersen. Kredit skor näme, kredit history näme peýdasy bar? Bolýar. Muman Amerikada ýaşaýan, iş ruhsaty alan adamlaryň hemmesinde kredit skor diýip 9 hanyly bir san bolýar. Ol her kimde unik, her kimde aýrat insan bolýar. Şonu ten iş ýaçanda iş ruhsaty alanda ýa-da green card alanda şonu her adama berýärler şonu. Social security number alanda. Social security number, şu kredit skoruny zat etýärdi. Bu marşoňlar başlandy. Sen nodan başlayan wagtyň ilki 6 aý içinde görnän ok näçetigi, bağlan kredit bağlan näçetigi görnän ok. Soň sen haçanda bärden satyn alyp başlan wagtyň, ondan kredit alyp başlan wagtyň şol ýoş-ýoşdan öz başlaýan. Hiç ýere hereket etmeden ol özünden saçyn diňe cash alyp beren bolsa maşynyňa nakt alsan, ondan soň kredit kart açmadan hemişe nol bolup durýar da özünden nokta şol atlarda. Käbir adamlaryň täze gelen türkmenleriň eden ýalňyşlyklaryny berem şo da özünden ösgüder diýerler, şol özünden ösen nokta. Bu man şol kredit skor diýen zat, kredit istori diýen zat Amerikadaky durmuşyňyzy keskitleýän zatlaryň biri şol. Düşündüm. Onday östürmek üçin ýa-da meselem düşmezligi üçin nämeler öňsürmeli? Yan gaýtysmaly başlana noldan başlaýar. Täzen gelen wagtda hiç gelek içinde zero, hiç hesap ýok bolýar içinde. Ilk bilen öňsürmeli zatlaryň içinde diýeli bir da gol çekip alan olsam, kwartira, maşin ýa-da kredit kart, şolar gol çekip alan olsam, şolaryň hemmesini wagtynda tölemeli. Hemmesini wagtynda төлep gelmeli. Soň ýa-ni ýekece bir san syptyrsaň, төлep syptyrsaň adam şol size ýa-ni ýetip bilýär.
Misal üçün 700 olsa ýekece bir san list payment şol 650-600 düşüp bilýär. Eň azyndan dogry begiňe töläp bilmeseňiz hem minimum payment kredi kartlaryň üstünde minimum payment bolýar, şolar tölemende. O kende $35-40 bolýar. Eger birden list payment bolaýan ýagdaýynda da yani bank bilen datla janlaşyp onu aýyrdyp bolýar da, soň kan wagt geçmän ka aýyrtmaly. Düşündüm. Görmüşler. Düşündüm. Başta garaz gelen adam kredi kartçıkı açıp ya da mesela hükmen bir öýde bir yerde yaşamaly. Şoň bilen bir agreement bolşekýär. Şoň mesela öýüň rentini wagtynda bermeli, kreditni kartçıkı açan olsa şoň paymentini wagtynda etmeli. Şo şekilde özü nemedik diýe build etki diýe dogry dälmi? Şeýle bir hatta da başta gelende misal üçin nereden bolsa bir tane kredi kart açmaly. Misal üçin secured kredi kart täze noldan başlanmasaň misal üçin $500 bersen $500 kredi kart açyp bolýar da Cover bankdan şonu berýär şonu. Şonu açsaňyz şo size kredi historiýa build etmek üçin kömek edýär ýa-ni. Cover apartmentlerde onu gön eden oklar, report eden oklar ýa-ni bir build tip bir program var. Şonu ulansaňyz şol edýär. Yani apartmanda kaçan report edýär, eger tölemek ýagdaýynda report edýär. Yani maşina alsaň maşina tölegli, maşina alsaň ol hukman her aý tölegli report edýär. Indi men meselem başta gelende öýe girende de renta, öýe girenimde de ýa-da başta meselem maşina alanymda da kredi history bolman sebäpli cosigner diýip bir zat bolýar. Cosigner'ın rolü näme? Meselem sen wagtynda tölemesen cosigner'a nähili ziyanlar ýetip bilýär. Şondan bir aýdyp geçsem. Cosigner olanda sen historiýaň ýetenok ýa-da şoňa girdijiň ýetenok başga bir sana öňden historiýasy ösen ýa-da girdijiň gowy adam sana garantiýa ýanyp bolýar da. Şoň şuňa töläp bilmek ýagdaýynda, apman üçin töläp bilmek ýagdaýynda pul üçün töleýär diýip şoňalyk edip olary garanti bolýar da. Eger men töleglerini wagtynda töläp bilmedem, olsaň sizin historiýaňyz ýany ýetip bilýär da şo ýerde. Cosigner şol realyk. Ýani misal üçin maslahat hökmünde täze gelenlere cover jaýlary almak üçin hiç kim zat berenok da. Şol cover türkmen pasportlaryna bäde çykarda men jaý alyp berip bilýän da. Sen o coverlerini diýe olaryň girdi ýok, historiýasy ýok diýe, kreditler ýok diýe, girdeşi ýok diýe. Olara misal üçin bir firma şoňa işe aldym diýip hat berseler, şolara da jaý almak mümkinçiligi bar da çykarda. Başga ştatlarda da onlara datlar bardyr. Ýöne şo başlamak kyn da täze gelenler, men diýe men näde ýaşamaly diýerler, misal üçin historia ýok diýe, jaý beren oklar, maşyn beren oklar men näme etmeli diýip aýtýarlar da. Käbirlerde şoňa çözgütler bar diýjek bolýar. Dogry, düşündim. Şu wagt meselem diýeli, ýa-ni secure credit card meselesinde soraýanlar bar. Secure credit kartyň regular обычный credit kartdan tapawdy näilde? Ýekede tapawdy bar. Secure credit kart olanda sen pul ýatyrýan. Şoň garşylygynda sana limit berýärler. Diýelim $1000 ýatyrsaň $1000 limit berýär. Şonu sup bilýär. $1000 berýän secure credit kart üçin $1000 limit berýär sana. Ondan soň wagtynda töleseň hem wagty bilen 6 aýdan soň, 3 aýdan soň bilen 1 ýyldan soň regular näme geçýär, dogrymy? Diýerler şol o kredi kartyny ýaptyryp täzen başga secure bolmady kredi kart açdyryp bolýar da şo bankdan özünden. Olary ýa-da historiýany görýärler, köp ýyl diýe 6 aýda zatda ösýär. Sana regular kredi kartdan berýärler, garşylygynda pul bolmady kredi kartdan berýärler da. Dogry. Regular kredit kartyň şöyle bir nüansy bar, şonu aýtyp geçesim geldi. Adamlar regular kredit kart alanda garşylygynda pul berýär meselem belki secure'da öz pulun ullananyň bolýar da. Regular kredit kartda bolsa sen neme diýäň? Bank sana kredit berýär. Şonu adamlar ullanan wagty käwaty tak izne tölemejek ýerlerde bollanýarlar. Şo tarapy ýaman neme? Kyn şonu birazjyk neme etmeli, disiplina etmeli. Çünki wagty gelýärem 5000 soňupsyň bir aýda. Sen ondan başga öýüň arendasy bar, ýa produktaň bar, zadyň bar, onu wagtynda töläp bilenler problema bolýar. Şoň üçin kreditni kartçykany ullananlarynda
şoňa adamlaryň uny vermegin mene maslahat berýän. Bu kredit kartı demek bizde Türkmenistan'da onlarla düzgün bolmansa şu an tada getirip başladılar. Yani öňden bu bizde onlar häsiýet ýok da pullarına görýär. Mesela için kaýölerin 6 ay soň $5,000 kredi kart berýär, oho $5,000 pulum bar diýip çok başlaýarlar da sonra aýyň soň gelýär bilen neden soğudum ben için bunlar bol tip duruyorlar da. Ama son prosentle mi niyade üstüne vatanda telefon edip bilmesem bir de oturuyor ondan sonra. Kredi hislerden dövüyor diyen biraz. Kredi kartının belgesi prosenti katken berdi. 29%, 30% şolar enapar, 26% yukarıda oluyor. Son şol eğer төлep bilmek geldiğinizde her ayda şunu yap bilmeyecek olsanız sonra soğumadan soğumadan geçmedi. Adam çalışın öz budjetin $500-600 olsa şondan kendi soğumacak olmalı. Bolma төлep bilmek geldiğinizde $1,000 belge bolup geliyor, $1,000 geliyor indikay. Üstüne gelip oturuyor da köpekte oturuyor da. Doğru. O zatlar bilen bağlanşykly gepleşdik. Şaýda bir sorapdyrlar. Indiki topika geçmäke şonu bir göreýin. Prikol tutup ýazypdyr bir oğlan. Hakyny berseň çöp bolmazmy ka? Mesela ne deyip kredi kart meselesini deyip çöp bolak regular däl de secure kredi kart alýaňyz öz puluňyzy ullananyňyz bolýar ýani. Okey. Et polya ýa-da hakyny berseň diýen onan düşündüm-de ona bet polya mysal üçin diýel täze gelen bolsa hiç gerek maşyn beren oklar, jaý beren oklar men olara da men bärde özüm kömek etbilýän. Mysal üçin hakyny berse diýense de öz hyzmat hakyny konsultasiýa berýärler. Edýänler bar onan şol hyzmaty ulanýanlar bar da ýa-da içinde wagtynda tölemedik bolsa ýa-da köp ýerde kredi kart başvuru ýapan bolsa şo ýerde istoriyalar bolýar, ýani yaramaz zatlar şolary aýryp bolýar, şolary jaň edip, hat urup şolaryň hakyny berseler, şonu aýryp bolýar. Arasalak bolýar. Düşündüm. Oşoň bilen zalimat edýän firmalar bar, spesialny şo zatlaryň üstünde işleýän ordan sen kredi hislerimi. State berýän men şo hyzmatlary. Sende de bar şu servis, ha? Anlaýar adamlar eger kredi hisseriňizde bir problema bolsa, indi Akmammet bilen maslahatlaşyň. Men aşakda soň videony paýlaşanda Akmammet'in kontaktlardan goýarym. Ýani Instagramda Akmammet diýip ýazsaňyz, Akmammet'in Instagram hasaby çykýar. Okey. Meselem şu taýda ýanky diýişiň ýaly şu zatlaryň bellek geçeli. Eger bergin kän bolsa, minus doğrudanmy? Ondan soň köprä kredi kart almak üçin köp firmalara, köp banklara yüz tutan bolsaň, o da minus. Ondan soň açan wagtyň meselem tarih ol nemesi näçe ýyllap ulanýanyň şu zatlarym eger az bolsa gowdal. Bir sany kredi kartdan gowdal ödýän, hatda 4 ýa-da 3 sany kredi kart alsaň mix bolup şu şekilde ýuwaşlyk bilen ýöne wagtynda tölemek gerek. $100 her kaýsyndan alyp, aýyň soňunda ýa-da $200 alyp, aýyň soňunda nemetip bilseň, o taýda üns berilýän zat sen limitiň näçesini ullandyň, haçan wagtynda ýapdyňmy? Gaça önemli zadyň biram şo pamoýum bara. Wagtynda tölegini edýänmi? Wagtynda tölegini edýän. Ya, ünge saat ünge korda gelýän, wagtynda töleg edýän, şol 100% bolda pasaýarmy? Ondan soň account'any da seredýärler. Mysal üçin sende trade line diýerler da ama kredi kartyna maşynyň kredi kart, maşyn, şoňalar näçe köp ütgüç görnüşli liniýalaryň bar bolsa, trade line'yň bar bolsa, şonça gowy bolýar. Soň ýa-da ýaş mysal üçin täzegelenek 6 ay, 1 ýyl bolýar. Soň köpden beri ýaşap berenek 7 ýyl, 10 ýyl bolýar. Soň şu zatlara da seredýärler. Soň köp ýere kredi kart almak üçin application ýa-da başvuru ýapsaň, köp doldursaň, olaram saňa ziýan edýär. Onu etmeyecek olmadı onun bari. Şimdi mesela men diýeli şuýa 10 ýyldan beri ýaşaýan. Men bir tanışmam şu ýyl geldi, 1 ýyl boldy diýeli gelenden. Şonu men özümiň näme goşup bilýärmi, kredi kart hasabyma goşup bilýärmi? Oňa peýdasy bolýarmy şonda? Şonu siz goşup bilýäňiz, size hiç bir peýdasy bolmap, täze gelene peýdasy bolýar şoň. Ýöne bir minus tarapy bar. Eger şu kredi karty berse, kredi karty olsa bermek ýa-da ol size ziýan edýär. Düşündüm.
Ştaýda bir soru sorapdylar. Ezi adam aşakda mesela neme var? Soru işareti var. Şo taýasaňyz has boý. Bir soru var. Maşin aljak bolup deallara baramda kredit skor gördüler we şondan soň düşdi. Ştaýda dealer günäkär bolup bilermi skorun düşüren üçin? O taýda sana indi Akmamede neme der? Men öz bilenim aýdaýyn. Sen kredi skoruňy pul edýärler, alyp görýärler, barlaýarlar, sana maşin bermezden. Öň sen historyň nähili diýip. Şu kredi skoru pul edenlerinde sen kredi skoruň düşýär. Bundan sana awlar aýdaýmaly. Biz pul etjekdir diýip. Ya da aýtmadyk bolsa da pul etjekdir diýmegi uje sana minus diýmegi da. Dogrudaýmy Akmam? Orada ýa-ni golçek dokumentleri application doldurtýar, ýa-ni golçekdir ýa. Olar sen hiç kim bäde Amerikada sana soraman kredit storyan pul et bilmeýärler, diýen ki barlap bilmeýärler. Soňça barlamak üçin sen hökman gol çektirip alýarlar eger. Yani olar ýa dealere var, ýa maşin almak üçin dokument doldurmasaň sen şoňa da gol çekensin hökman. Şoň üçin çekýärler. O sen social security zadyň bilen asıl social security numberyny sen ota yazmasaň, takem seni görmezler. Sen ýazýan ondan golam çekdirýärler. Hakyky. Ştob ileride maňa ziyan ýetirdi diýip suda da bermezýärler. Okey, başka da kredi skor bilen bağlanşykly ýa-da kredi history bilen bağlanşykly soraňyz bolsa, aşağı ýazyp bilersiňiz. Ondan dowam ederiz. Indiki men nemeden soragym. Amerikada kimler kampanya açmaly ýa-da açyp bilýär? Amerikada islendik adam kampanya açyp bilýär. Bäde özünün minuslary, pluslary bardy. Eger kampanya açmak ýagdaýynda, mysal üçin nalap töländə käbir rasxatlary sen ýazyp bolanap, mysal üçin reklama diýip, ondan soň nahar diýip ýa-da şodatlar edip bolanapda, köp özünün detaýly diýende türkçe aýtganda detaýlaryny ýazyp bolanap. Eger kampaniýa baý bolsa, gaçanda sende kampaniýa baý bolsa, şol köp rasxatlary aýyrmak üçin peýda edýär. Men şonu öz bärdäk nalap töleýän olanlara da aýdýanda, şolar LLC açyp berýän bärde. Şonu açyp berýänlerin $100,000 gadanamasa adam $1,500,000, $2,000 nalap töläp geçik oturýarlar da. Yani ol her kim adamı var ütleýär, bilen şonda da mumman rat şeyler aýryp adyp bolýar eger kampaniýasy baý bolan ýagdaýynda. Onun tapawutlary var, Inc var, corporation olanda on nalagy köprak bolýar. Misal üçin Illinois'ta corporation'ın nalagy 10%, misal üçin LLC nalagy edil personal yani hukukda 4%'dan şolýardy. Indi şöyle diýeli, mesela nähilrak rasgody bolar, nähilrak çykdyjysy bolar nemäniň bärde firma açmagyň berem. Firma indi her kim açyp bilýärdiň Amerikada bolmalymy firma açmak üçin ýa-da Türkmenistandan oturan ýerinde de adam mesela kampaniýany firmany açyp bilýärmi? Kampanya açmak üçin esasy gerekli bir üçtanak batda da bir identification ýa-da şoň resmi namy ýa-da driver license gerek, kampaniýanyň ady gerek. Birim ýa-ni adres, şol kampaniýa nira goýmaly. Şol gerekli-de. Şol adresine göre baha ýetkärip bilýär. Texasda mysal üçin kampaniýa açmak üçin tölegi $300. O zaman ýoksa mysal üçin öz hyzmatymyza goýsak $500 atjastda biz şonu. Son käbir ştatlary göre ýetýär. Ýöne Illinois ştatynda $300 kampaniýa açyp berýär. Hem rasgody bilen, ha? Hem rasgody bilen özüniň social security zady baý bolsa, $300 açyp berýär. Ýöne social security numeri ýok bolan ýagdaýynda da açyp berýär. Ona $500 alýar. Onu işleri köprak edilmeli, işleri köprak bolan üçin ona $500 alýar. Ýöne şol açylan kampaniýa bilen käbirlerde ýa-da social security numeri ýok ýagdaýynda DoorDash açyp bilýärler, bärde Uber Eats açýarlar. Ýene şu kampaniýanyň usulen resmi ýa-da işläp bilýärler-de. Kampanya usulen, çünkü kampanya usulen son nalog töleýärler, şeýle de. Nalog töläp işläp bilýärler-de. Social security ýogam bolsamy? Ýa-da social security ýogam bolsa, bärde şo DoorDash açyp işleýärler şonu. Mesela men Türkmenistanda oturan yerimden firma açyp bilýän, kampaniýa açyp bilýän. Bäri gelmedik ýagdaýynda da açyp bolýar. Aňarda Türkmenistanda oturan ýerine ýa-da daşagyrdaky adamlara ol hyzmaty bermek üçin $700 alýar pulmata. Sebebi biz olara bir ýyllyk adres berýär. Öz ofisimizde olara adres berýär. Soň ýa-ni kampaniýa açyp berýär. Soň bank açyp berýär.
online girip görürlerler, bank account açıp berýärse. Hemme adam oturan yerinde business bank accounty, kampanyasy, adresi hemme adam elinde böyle paket şeklinde. Şonlar hyzmat etýär. Mesela diýeli şol adam Türkmenistan'dan biri size haýat etdi, kampanya açtırdy berde. Şol kampanya adamın viza almagyny peýdasy bolarmy? Şeýle ýagdaýda peýdasy bolýan eken men özüm şonu gözlep etdim-de, özüm ýüregim olmasam şonu gözlep etdim. Eger aňarda kampaniýasy bar bolsa, pul getirip duran, ýa-ni işläp duran, nalog törep duran kampaniýasy bar bolsa, şoň bärde filialyny açyp bilýär eken. Şoň filialyny açyp bir vizasy arkaly bäre gelip men şo ýerde de işlemeli, bärde de işgär döretmeli diýip, şoň üstünden dokument tapşyryp viza alyp green card alyp bilýärler. Häzirki günde Trump yaptı da köp turist vizany, okuwçy vizany yapdy. Şolar ýa-ni görnüşleri galdy da häzir gelmek üçin bärik. El bir vizada bir neme yok, qadaganlyk yok da. Ordan el bir viza aktiv. El bir viza almak üçin kömek edýäňizmi? Men el bir viza almak üçin bir adwokatdan bile işleýän ödüm. Men dokumentasiýa işlerini etýän, ol legal işlerini, jurist işlerini adwokat edýär. Düşündüm. Kampanya Onda website ýasamaly, soň işgär almaly, afsal edip sen nalogum talap işgär almaly da payroll talatlaryny berip berýär. Düşündüm. Onda mesela adamlar Türkmenistan'da tacir olsalar, iş edýän olsalar, biznesmen olsalar, berde el bir viza aljak bolsalar sana başvurup bilýärler, şeýle demi? Edilýär, başvurup bilýärler. Şo temada kömek edýär da, ýa-ni berde firma açdan soň köp soraýarlar, mysal üçin men firma açandan peýdasy bar diýip soraýarlar. Şeýle peýdalar bolup bilýär, Amerikada firma açmagy. Ýa-ni daşyrda kontraktlara, datlara baran wagtda Amerikada kampaniýa üstünden gatnaşdan has awraýlara bolýar. Ýa-da bolmasa diýeli Amerikada adresin bar bolsa, köp mysal üçin täze ýaşlarymyň içinde hünärli, ýa-ni dizaynerler, software developerler, datlar köp da. Şolar freelance işlerini etmekde, ýa-ni Amerika kampaniýasyny üstünde işleseler, has gowrak dat gadamlar üçin datlar bar, şanslar bar. Bura üçin? Awra üçin bar da. Soň bäzan mysal üçin ýene-de näme açýarlar, çykarada adamlar oturan ýerinden tırsatyn alýarlar. Köplenç bärde. Tırsatyn alýarda, tır iş ogy berýär, Türkmenistanda otyr. Ýa-ni pullar bank hasabyna geçýär. Soň şo ýörap durda kampaniýanyň üstünden özi gelmese de bärdäki biznes ýörap durda köp adamlar. Şoňa onda şeýle bolýar. Mesela men social security adym ýok, işleme ruhsatym ýok, Amerikada firma açyp bilýän. Ýöne özüm işläp bilemek. Ýöne ýöredip bilýän firmam. Ýöredip bilýän, edil şoňa bolýar. Şundum, ýani nalogumy töleýän firmam ýöredýän. Ýöne özümiň ruhsatym bolmady üçin ruhsat alýançam işläp bilemek. Legal işläp. Legal işläp bolanykda. Bunu işgär alyp bolýar. Düşündüm. Mesela bäri okuwçy bolup gelenlere açyp bilýärmi firma? Okuwçylarym açyp bilýär. Ýani okuwçylaryň sadäçe ýa-ni işler etmek üçin, freelance işlerini etmek üçin olara kömek edip bilýär. Ýani men okuwçylara işlemän ruhsatlarym ýok, tim bolu häzirki döwürde, ýa-ni diňe şo deportasiýa gidip durda güýçli bärde, şolara ziýan gelmesin de. Onda şu okuwçylar üçin şo zatda firma açyp ýöredip bilýärler, ýöne işläp bilýärler olalar. Edilýär. Düşündüm. Mesela Amerika'da yaşayanlar için nalog barada belirtecek. Yani şu sen aýtdyň gurumdaşlygymyzyň başynda nalog hasaplama, nalog төлeme meselelerinde tax return diýerler. Şu temada kömek edýäs diýdiň. Şu ýol başladyk diýdiň. Şoň bilen baglanşykly adamlar mesela ýylyň soňunda bir çalt ederýaly ýa-da problema ýaşamazýaly. Ýylyň dowamında nämeler üns bermeli, şo zatlar ba üns beriljek zatlar barmy ýa-da opşy alanymyzda nämeler maslahat berersiň? Gatly o tema diýdiň hukumata. Şu men tawsiýe naloglarymyň içinde bir 60-70% köpräk şu Uber driverler, ýa-da bäri Uber ýa-da DoorDash işleýän ýyldaşlarymyzda. Soň men görendädim şular gadyn tutanaklar maýlyny, taýsy näçe maşynda näçe mil geçýärler. Şonu mysal üçin ýylyň başynda ýylyň soňuna çelli ýazsalar. Şonu taýinlik görseler, nalog tölemek
için akurat tavşırmak için katı olacaktı. Son maşina ediyen rasxotları, yağ çalışıkları, son teker yarılı, olar becermeli, son usta hatları, şodatlarını belirlemeli, son maşina misal için alınan aksesuarlar, son klientlere paylanan suyucular, sular, tatlar, şodan hemmesinin yadırlarını sakla otursalar, yılın sonunda nalap tölemek için katı hem öder için doğal şekilde, akurat şekilde nalap tölep biliyorlar, hem ödüne de akbat düşüyor sol vaktinde. Düşündüm. Şu zatları ün sürseler garaz eden, iş bilen bağlanşykly eden çykdyjylaryny, rasxotlaryny tutsalar, gowalar diýende. Şonu soň nalogdan aýyrar ýaly. Edilir. Ýa-da nalogdan gowa edip aýyryp bolýar, ýa-da soň birden köp nalog tölemek ýerine az nalog tölep bilýärler. Şu zatlaryny eden rasxotlaryny biznes bilen iş biznesde değiş eden rasxotlaryny her ay bellep ýörseler, soň edilen çıktıcılarının, küftensiyalarını, çeklerini yığınap verseler, katıyı qoğup peyda ediydi. Düşündüm. Nalog bilen bağlanşykly şunam soramak isleýän, men özüm üçin soramak isleýän onu da. Kriptoda nalog aýyrjak zat diýdiler, şu aýryldymy ýa entek aýrylanakmy kripto bilen bağlanşykly? Ýok, entek aýyrmadylar. Ýöne onu şoňa kripto mysal üçin Amerikadaky kripto firmalary size dokument uğradı 19 forma uğradı ya da şöyle girdiğiniz katılsanız berdak Amerika'da Coinbase mesela için onların bir Coinbase ya da Gemini ya da ratlar olası uğradı ya yani berde indi maslahatta mesela için edil şungalıp kripto yükselen o zaman KuCoin ya da başka Amerikan dışında kıyıdatlardan akavun açıp bilen olası olduğunu. Doğru. Olarda neme de ne eldiğin tehlikeli zat o tayda birden mesela problema çıkan ýagdaýynda Coinbase'de legal isen hasap açan bolsaň şikayet edip pulun izni alıp bilýär. Yani mesela KuCoin ýaly da Binance Türkiye ýaly yerlerde açsaň olarda problema çykanda sen hiç ile hak talep etip bilen okda. O tarafları var. Tersten öyle şeyde kripto özü bir risk var. Doğru. Men öňrägem sen bilen bir gepleşipdik. Şu nalog işiniň daşynda kampaniýa açmagyň daşynda, конечно, bular gaty uly peýda. Mesela men şunu aýtyp geçeýin, başga tema soňky tema geçmäkem. L1 viza şu wagt belki de ýa-da J1'lar, zatlar, H1'lar bilemek. H1 ýatyrylmady. Yani J1, B1, B2'lar zatlar ýatyryldy. H1 ýatyrlanok gerek? H1 ýok ýatyrlanok. Okay. Şu beýlekiler turist viza, okuwçy viza ýatyrlan soň L1 viza şu wagt gaty ünüs çekýär we men pikirim kän adam bar L1 viza başvurup biljek. Ene ejder adamlar Ak Mehmet kömek edýär. Eger islegiňiz bar bolsa L1 bilen bağlanşykly biznes ýa-da iş viza bilen ýatyrym viza bilen bağlanşykly belki de. Arkaýyn Ak Mehmet bilen habarlaşyp bilersiňiz. Ak Mehmet sen bilen öňrak bir gepleşipdik. Täze application'lar yazdyň. Gelen wagtlary çek etmek zatlary mesela MyCheck dip amoýmuşa. MyCheck. Şo hakynda soň Costco bilen bağlanşykly bir zatlar uğradypdyň maňa. Şu zatlara hakynda bir aýdyp berseň. Bolýar. Muman menşul özüm ýa-da entrepreneur diýerler de berde girişimçilik bolman özüm gowurýanda. Özüm IT işletemem gapdalda misal üçin IT komandam bar şunu işler edýän misal applicationlar ýazýan, düzýän, dizayn edýän. Men Türkiýede öz komandam bardy. Şolar bilen bilelikde misal üçin her gün ýygyna gedip men şol applicationlary ýasaýan misal üçin. Costco barada eden applicationlar misal üçin şonu aýtsam berdeki Amerikadaky türkmenlere gaçyp peýda boljak projeler de applicationlar Costco'da biraz satyn alýanlar. O zaman şol diýer ruçka düşsem da $30 alamasam şu paketini 20 düşse $10 tapadyny eger berýär Costco'ya 30 gün içinde men şunu barp ýetsen. Price adjustment soňşa bizim applicationda näme diýär bu arada bu muht ýa-da 100% muht ulan berýär. Costco'dan çykan wagtda reseptini skan edýäňiz. Soň save et goýar application eger birden düşen ýatanda size notification ýa-da bildiriş uradýar. Şu bu arada da size de soň ýene de ýüzçe bir paylaş berýär.
Hökmen adı näme application'ın? Cost refund. Cost refund. Şu an April ayında biz onu bazıları koyverdik. Android'a, iOS ikisine de koyverdik. Şu an yani oraya 2000'e yakın ulanıcımız var da. O zat çünkü adam men mesela mäzir bir zat alsam bir ayın dowamında gidip her gün barlap durmak men de o mümkün yok. Mümkün değil o. İstesem mümkün değil. Hökmen bir gün gidip bilimlerini keserler yana bir zat dolar bilen. O application barlap duruyor ve pul kazandırıyor sana. Yani men şu an mutlu olacak olsa bak bir şey kullanılmalı zaten. Çünkü her hepte diyeniyalı, her gün diyeniyalı Costco'da arzanladı şöyle. Alan zadından sonra doğru gelirse $10, $15. Men için mesela bir abiyet pul, bir lunch pul azat değil de. Şoň üçin gaty gowzat edipsiň tööleme, oň üçin hem aýratyn sag bolsun aýdýansan. Sağ olun. Son 10 daşında da geçen yıllar üstünde işler veren MyCheck'te bir başka projemiz var. MyCheck häzirki döwürde onu hasam ütküde olsa häzir içine misal üçin içinde bar olan öňden ýaşap beren hünärmenleriň döredin checklistleri var da içinde misal üçin diýerde bir New York'ta misal üçin bir tanışym bar, realtor bolup işleýär. Şoňa misal üçin New York'a gelen wagtyň näde kwartira tapmaly diýip checklist öretdirdim de şonu haýyş etdim. Şol New York'a gelsek adamlara näde kwartira tapmaly nämeler öňüs berýärler. Şo arada checklist bar içinde soňşa özüňe save edip, soň saklap, okap göne işlämelde üstünde. Checklistem bir işi etmek üçin gaty sana golda berýär, kömek berýär. Yani duşunda kitesi var ki diyen olin özüne kilep onu duygu berýär de oturýan. Indi şonu häzir indi kepde täze versiýasyny çykarýas, version 3 çykarýas. Pon AI etdik için. Misal üçin AI edil ChatGPT bilen guruluş oturmaýar misal üçin ýöne. Bu näme diýär? Sizin döreden checklistingizi olayet berýär. Checklist save et bileňiz. Misal ChatGPT'den soran soralarynızı o ýerde galy ýetik edýär. Ýönden ýa-da elde belli bolmaly. Bizinki näme diýär? Soralarynızı checklist şeklinde alıp onuň özüne save edip soň gene gelip üstünde işläp bolýar. Soň her misal üçin içindäki belli bir checklistin içindäki wagtlançaklar misal üçin pasportyny gutarýan wagtyny misal üçin şunu maňa ýatlat diýip aýdyp bolýar içinde, notification edip bolýar içinde. Gowy. Gatrowy şekilde döretdik. Mesela dünýäň libo ýerine gitmek isteseňiz, mesela Japoniýa ýa-da Koreýa libo ýerine gitmek isteseňiz, Amerika tapar diýip, size gowy checklist döretip berýär. Soň şonu ýerlap ýola çykyrmynda. Mesela üçin adwokata töläjek $1000 puluny sen biziň rezeneten görüp, ýa-da muht şekilde etip bolýar. Bak o da muhta, şu adam muhta. O da уже iOS'ta nemede Android'da bar o da уже. Olan bar, o indi kepde ne tip bolsa hasam täze versiýa çykýar. Ýöne şu muht versiýanyň içinde günde 3 gezek AI ulanyp bolýar. Kiçirak çaklandirmeler bar içinde, ýöne şeýle muhtlanıp bolýar. Ýöne eger ýok men reklamasyz pul töläp ulanjak diýenlere de Amerikada ýaşaýanlar üçin $5, Türkmenistanda ýaşaýanlar üçin $2.7 şoňlar pesrak. Hiç nädemden. Aylyk dogry dämi? Aylyk. Başga ýurtlara görä bahalandyrdyk da, onu öz şu inflasiýaga görä da dollaryň güýçüne görä. Tamam. Birim gowy tarapy 8 ýok 16 dilde ulanyp bilýärler. 16 dilde. Türkçe, edil gynatan türkmençe ýok, tek orçça we türkçe var içinde. Şundum. Türkmençe de bolar da her. Nesip bolsa onu edersen. Nesip bolsa. Köp sağ ol, gaty gowy bilgiler boldy we mesela Amerika Green Card'a bilen geljek ýa-da biznes gurunajak adamlar üçin hem uly kömekler edýän. Mesela şu adamda Green Card'lar may aýynda açyklandy. Ýoşuk bilen adamlar uje dokumentlaryny tapşyrýar. Mesela geçen ýyl Green Card çykanlar geçen ay gelenler hem boldy. Mesela bizim gaýryk siýatlyda da yerleşenler boldy. Opşy şolar gelen wagty şu zatlara üns beriň diýip biljek zatlaryň bolsa şondan bir paýlaşsam mesela ýaňy gelen maşgala ýa-da ýaňy gelen adam gelende şu bizim temalar bilen baglanşykly şu zady üns bersenler diýip biljek zatlaryň bolsa şondan bir dinlesek senden. Bolýar. Mysal üçin
men nalog tawsyranda Amerikada misal üçin tağalara pul berýärdi, hökümet berdi. Her çağa başına $3,000-4,000 pul berýär. Misal eger girdijin pes bolan ýagdaýynda. Ýöne şonu almak üçin Amerikada 6 ay ýaşan bolmaly. Direkt tutan olsalar şol zatdan iyul aýyndan ömre gelsinler de reski. Bildim. Çünkü ayın sonunda, yılın sonunda çalışanda 6 ay bolýar. 6 ay dolan olmadı. Peyda alanar ýa. Sonra peyda alanar. 3 çağın bagsa başda $10,000 pul bolýardy. Düşündüm. Okey. Iyul aýyndan son gelseler ýa 7-nji aýda ýa giç bolýardy. Düşündüm. Mesela gelenden yani обычный kredit karta başvurup bermesidir. Secure kredit kart açmağa maslahat berýän sonra sразу. Son bärik mesela şu green card alıp gelenden son başta resti gidip secure credit card açmaly bankdan. Son ödediğinden kredi story ve sanokta. Bir yerine mesela şu son bir yerine birat xays, cosigner or paýş eden olsalar, hükman şoň onun yüzünde yere salman wagtynda tölemeli, o zatlaryny özler bilsinler de son. İkinci dönem ýa-ni öz adyny da 3-4 ay soň secure credit card elde, o işini başlara kredi kartları açsak bolup da gat kömek edýärdi. Bärde jaý almak üçin hem geljekde maşina almak üçin hem hemmeler üçin kredi storyama seredýärdi. Men şundan bellek geçen adamlar käwat haýyş edýärler. Mesela cosigner gerek edip bilermiň diýip. Onuň ýok diýäňem öýkelýärler. Seredin cosigner diýmek bu sana gaty ýakyn seni polny bilýän, polny sana anlayan adam bolmaly bolýar. Çünkü birden häzir diýelim men birini cosigner bolsam ýa-da biri maňa cosigner bolsa men wagtynda töläp bilmesem o tölemeli bolýar. Eger kredi skorunyň düşmezligini isleýän bolsa ýa-da kredi historyna ziyan gelmezligini isleýän bolsa o tölemeli bolýar. Çünkü men täze geldim, men takam kredi historym, kredi skorum kän ýok. Men birden tölemesem cosigner kösenýär. Şoň üçin şonu hükmen bellek geçen oğlanlarım geçen menden haýyş etdi cosigner hakynda bir aýtyp geçäý dip. Cosigner birine cosigner bolmak diýmek o adama gaty ýakyn bolmak diýmek ýani. Uly bir peýda diýim, uly bir kömek edeniň diýmek, onun gadryny biläýmeli. Siz gadryny biliň diýende gidip bir kim alyp beriň diýip aýdam yok. Şo size cosigner bolýan bolsa, distisine sizin üçin Türk jaýdan da fedakarlyk edýär diýen bolýar. Şoň üçin cosigneryň nemesi aýrydyr. Al kiçirak zatda maňa cosigner bolmaly diýip öýkelemäň da, çünkü cosigner bolmak ansatly atal. Tim boli öň başga 2-3 adama cosigner bolan bolsa, mende şoň ýaly boldy. Men 3 adama öý alanlarynda cosigner boldum. 4-nji gelýär, uje çekinýän 4-nji gel. Çünkü birinde mesela hat gelýär, hemiş aýyň soňunda töläp bilen ok, habaryň bolsun, çünkü men cosigner. Menem e-mail adresim olarda avtomat bar, öý alan ýerinde. Maňa gelýär, sen şu cosigner eden adamyň töläp bilen okdur. Bana men jan edýän gowum ýagdaýlaryňa töläp bilen okmy? Endi aýyň soňuna ýa-da aýyň başyna näme gelmeli, aýlyk gelmeli, şondan төлejek şu wagt ýagdaýym ýok. Onuň men töleýän, o maňa töleýär. Çünkü o wagtynda tölemese problema. Onuň 3 adamy cosigner bolan soň 4-nji adamy bolmak kyn düşýär da. Cosigner demek sen şu belgisine ortak bolýan ýalda. O sen boýun olýan bir manda. Eger sen etmesen ziyan asıl sana değýär da. Siz baýarda mesela 10 ýyllap çemçelap bir awra ýüşüren, edil şo bolýar da. Edil şo bolýar. Gidýär da. Şoň üçin kendim etmäň da, birden ýok diýse ýagdaýyny düşünün garşy tarapyňa. Okey, başka da eger ýene de aýtjak zatlaryň bar bolsa Akmammet diňläli, oň daşynda gaty peýdaly boldy. Adamlarym eger birden soraglary bolsa, men sen adresini yazarım, Instagram adresini. Şo taýdan eger okey diýsen belki WhatsApp adresini hem yazarım. WhatsApp nomerimi ýazyp bilersiňiz. Ýa-da hawlaş bilerler, men eline gelen kömek edýän takitabym. Ýylyň soňunda Amerikada ýaşaýan türkmenlerimize men Allah hyzmatyny berip biler. Oň daşynda bizim applicationlarymyň linkleriň profilimde bar, olar bilerler muhty şeklinde köp zatlary muhtaçak bolýarsa kömek bolsun diýip. Minnetdar, sağ ol. Oň daşynda da ýa-ni ýalyatdan çykarmaň DoorDash, Uber edýän bolsaňyz, biznesiniň restoranlaryny hemmetini çykdyjlaryny belli alsaňyz, ýylyň soňunda Allah taşymak üçin
kim bilen işleşsen edem gaty köp peýda edýär. Green Card utup Amerika barmana garaşan otalar ýa tezra gelsinler. Şularyň içinde aňardan öňden garaş oturanlar bar bolsa. Ondaşynda ýa kýalys cosigner, bir cosigner bolsa, ona begenin bolmasa da ýagdaýyna düşünün, ýa gaýtsyňyz ýaly şolar ýanyklap, başga ýetişgärdi. Köp sağ ol Ahmet, minnettar wagt aýranyň üçin. İleride nesip bolsa ýene ederiz podcastymyzy. Ondaşynda da men bütün kontaktlarymy ýazarym. Onuň kim islese sen bilen näme geçer, kontakta geçer. Boldy. Boldy selam çağırmam için sağ olun. Sen hem sağ ol edýän işlerinde üstünlük. Köp sağ ol edýän işleriň üçin minnettar. Nesip bolsa memeni Instagram, YouTube'da biram TikTok'da paylaşan. Boldy, sağ olun. Sağ olasın. Köp sağ ol, sağlıkla görüşelim. Boldy, sağ olun.